Aşgabatdan gadyna uçar biletleriniň bahaty ýene ýokurlandy. Indi bir tarapdan biletiň bahaty 1186 Amerikan dollaryna barabar boldy. Türkmenistandan Ortiýada barmak üçin uçar biletleri uly kynçylyklar bilen tapdyrýar. Uçar biletlerini ýokary bahadan hem satyn almak gaty kyn bolýar. Satuwda bilet ýok. Bu arada habar berýän Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä kassada bilet satyn almak tas mümkin däl. Şeýle-de online satyn almak mümkinçiliginiň göz öňünde tutulmagyna garamazdan ondan iş ýüzünde peýdalanmak el ýeterli däl. Biletler hamala online satylýar diýilýär. Emma olar belli bir usul bilen satyp çykarylýar. Ýöneki adama onu satyn almak mümkin däl. Hakykatda bilet ýok. Dip Aşgabatdaky habarçymyz 3 sentýabrda maglumat berdi. Habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä biletleri diňe tanyş arkaly ýa-da üstüne pul berip satyn alyp bolýar. Olar gijelerini türlü wagtlarda satyp çykarylýar we ýergiderli häsiýetde bolmaýar. Muny ýagdaýdan habarly adamlar gowulýarlar. Köplenç olar ýeşgärleriň garyndaşlary ýa-da tanyşlary bolup biletleri satyn alyp goýýarlar. Soň biletler araçlar arkaly satylýar, bahalarym ýokurlanýar. Dip Aşgabatdaky çeşmeýdär. Häzirki wagtda Aşgabatdan gadyna bir taraplan biletiň bahaty 23 000 manada ýetdi. Gara bazaryň narhy boýunça bu 1186 Amerikan dollaryna, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursy boýunça bu 6571 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Bir aýdan gowrak wagt mundan öň bu urdan gatnaýan uçar biletleriň bahaty 5 000 manatdy. Türkmenistan howa ýollarynyň Aşgabat gadan Aşgabat marşrutundaky uçar biletleriniň wagtynyň ýokurlanmagy onuň awgustdyň başynda Aşgabat we Moskwa arasyndaky uçuşlary toktatmagyndan soň başlanypdy. Kompaniýa öz kararyny Ortiýadyň paýtagtynda pilotsuz hüjümlerden soň Moskwa howa zonasyndaky howa ýagdaýy bilen düşündiripdi. Aşgabatdan Moskwa uçuşlary häzirki wagtda diňe Ortiýadyň S7 kompaniýa tamallaşyrýar. Onuň uçar biletleriniň wagty hem soňky bir aýda gymmatlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgust aýynyň 1-nji ýarymynda S7-niň Moskwa uçmagyny dowam etdirýän ýeketek aviakompaniýa bolan soň biletleriň tas 30% gymmatlandygyny habar berdiler. Awgustyň ortalarynda aviakompaniýanyň Aşgabatdan Moskwa biletleriniň bahaty $700 barabar bolan bolsa, soňra $900 çykdy. Azatlyk radiosu Türkmenistan aviakompaniýasynyň wekillerinden tesbir alyp bilmedi. Şol birakdyň özünde de habarçylaryň maglumatlaryna görä Aşgabatyň bilet kassalarynda şikayetlere teretmek boýunça hyzmat ýoly goýulypdyr. Emma bu bilet satyn almakda hiç kili kömek bermeýär. Mundan başga da kassanyň binasynda pensiýende uny hepde bir gezek raýatlar kabul etmek boýunça 3 adamlyk komissiýa işleýär. Kabul edilmek üçin nowbaty durup talon almaly. Adamlar seýdip yarım gün nowbatda durýarlar. Emma soň olara kömek bermekden ýüzürýärler we biletin ýokdugyny aýdarlar. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Türkmenistanlylar Ortiýada köplenç okumak, pul gazanmak we saglygyny bejermek üçin gidýärler. Olaryň arasynda hemişelik göçüp gidýänler hem bar. Türkmenistandan Ortiýada uçar biletleriniň ýetmezçiligi we ýokary bahasy sebäpli köpler aýlaw ýollaryny gözlemeli bolýarlar. Hususan da soňky aýda türkmen raýatlary beýleki ýurtlara barmak üçin goňşy Özbegistanyň üstünden köp gidýärler.